Täze ýylyň başynda pensiýalaryny maýyplyk we çağı üçin döwlet töleglerine garaşan Türkmenistanlylar onuň mukdarynyň üýtgemänligini bilip galdylar. Ençime ýyl bäri aýlyklar, pensiýalar we beýleki sosial goldaw tölegleri her ýylyň başynda 1 ýanwarda 10% ýokarlandyrylýardy. Bu düzgünün ýatyrylmagy barada resmi habar berilmeýärkä ýyla arasynda aladalanma we nägilelik güýçlenýär. 2026-njy ýylyň ýanwar aýynyň başyndan Türkmenistanyň pensiýerlerine we kiçi çağaly maşgalalara döwlet tarapyndan berilýän pul bank kartlaryna geçirildi. Emma onuň öňkülügine galmagy köpleri gen galdyrdy diýip habarçylarymyz Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden habar berdiler. Ýanwaryň 2-sine çağa pullary we pensiýerleriň bank kartyna geçen puly gören adamlar şu ýyl onuň 10% arttyrylmajagyny bilip galdylar diýip haýtaktagky habarçymyz belledi. Çağı üçin berilýän kömek puly geçen ýyldan bäri üýtgemendir 390 manatlygyna galypdyr. Ene süýdüne goşmaça iýmet, ýagny gurak süýdüň bir gutusynyň bahasy 250 manat, ýagny aýlyk tölek puly bäwegiň 10 gün işçek süýdüne hem yetmeýär. Azatlyk radiosu bilen gürleşen Aşgabatly ýaşaýjy şeýle diýdi. Hökümet milli pulun ýylyň dowamında hümmetiniň peselendigini hasaba almady. Öň hem ujypsyzja tölenýän zähmet haklary we kömek pulun inflasiýa göre hasaplanmazlygy ilatyň mundan beýlek has hem garyplaşmagyna getirdi. Ýanwar aýynyň 2-sine Mary Lewap hemde daşugy welaýatlarynyň pensiýerleri hem täze ýyldan başlap pensiýalarynyň 10% ýokarlandyrylmajagyny bilip galypdyr. Olara bu arada yerli pensiýa daralarynyň işgärleri dilüste bilen habar beripdir. Özümiň heniz diýerdigimi duýdurmak üçin her 3 aýda pensiýa gazynasynda habar bermäge barýaryn. Şuň hem pensiýa edarasyna bardym. Büýül pensiýaňyz 10 göterilmez diýip işçi täze ýylmy täze gaýgy bilen başlamagy iterig berdi. Dip Lewaply pensiýer 2-nji ýanwarda gurrun berdi. Türkmenistanda aýlyk haklary, pensiýalar, kömek pullary we stipendiýalar prezidentiň fermany bilen her ýyl 10% ýokarlandyrylypdy. Türkmen hökümeti bu çäreni ýylatyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen sosial siýasatyň çäginde öňe süripdi. Aýlyklaryň we sosial tölekleriň 10% ýokarlandyryljagy barada resmi habar her ýylyň tomsunda çap edilipdi. Emma geçen ýylyň tomsundan bäri şeýle habar döwlet medeniýetinde we resmiýetiň çykyşlarynda peýda bolmady. Emma dekabrın başynda Balkan welaýatynyň edara karhanalarına aýlyklary, pensiýalary, kömek pullaryny 10% ýokarlandyrmagy bes etmek barada habarnama paýlandy diýip Azatlyň yerli çeşmeleri geçen aýda habar berdi. Howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürleşen Türkmenistanlylar hökümetiň zähmet haklaryny we sosial tölegleri 10% arttyrmak boýunça her ýylky tejribesiniň täze ýylyň başyndan dowam etdirilmejegini açyk yglan etmänligi sebäpli İlad üçin onuň arttyrylmajagy ketgitiz galypdy diýip bellediler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministrliginden resmi tesbir almak boýunça finansiýa başa barmady. Emma ministrligiň web saýtynda prezident Serdar Berdimuhammedow çetirlenýär. Biziň döwletimiz zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, talip haklarynyň we döwlet kömek pullarynyň möçberlerini arttyrmak, şeýle hem ilaty beýleki durmuş kömeklerini bermek boýunça görülýän çäreleri hiç wagt ünsden düşürmez diýilip Türkmen prezidentiniň sözünde aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň ýurdun paýtagtyndan we dürli welaýatlerinden şu aýyň başyndan beren maglumatlaryna görä hökümet agzalary we yerli häkimetler ilaty hiç ýyly düşündürüş bermeýärkä ilatyň nägileliginiň öňüni almak boýunça käbir çäreler alınıp barlýar. Käbir döwlet edaralarynyň işgärlerinden hökümetden nägileliginiň ýokdugy barada dilhata alınýar. Bank ulgamynda işleýän işgärlere biziň aýlyk zähmet hakymyz arttyrylmasa hem biziň nägileligimiz ýok diýilip dilhaty ýazdyrylýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de käbir döwlet edaralarynda pensiýalar we çağı üçin tölegler galdyrylmasa hem zähmet haklarynyň fevral aýynda ýanwaryň aýlygynyň 10 göterim ýokarlandyrylyp tölenjegi barada gurrun edýärler we şeýdip halky köşeşdirýärler diýip ýene bir habarçymyz aýtdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary häzirki ýagdaýda ilatyň arasynda nägilelik güýçlenýär, häkimetler bolsa howpsuzlyk çärelerine üns berýär diýip bellärler. İlatyň arasynda nägileligiň artmagy häkimetleri howatyrlandyrýany meňdeýär. İlatyň bir ýere toplanmagynyň, üýşmeginiň derrew öňüne alýarlar. Ýagny adamlaryň bir ýere toplansa ykdysady kynçylyklar, harytlaryň gymmatlamagy, milli pulun hümmetsizlenmegi barada dertleşmegini
hökümeti tanqytlamagyny islemeýärler. Dip çeşmeýdýär. Bu aralykda Türkmenistanlylaryň käbiri öz nägileliklerini häkimetleri dälde ýaşullar geňeşiniň agzalaryna gönükdirýärler. Adamlar öz näletlerini, gargyşlaryny ýaşullar geňeşiniň agzalaryna we esasan hem zähmet, kömek pullaryny her ýylyň başynda 10 göterim arttyrmagy besetmek barada teklip eden ýaşullara gönükdirip, Berdimuhammedowlary ýatlamaýarlar. Emma ýaşullar ýokardan görkezme bolmazdan gürlemez. Dip paýtagtly Çeşme belledi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň 19-njy sentýabrda geçirilen mejlisinde daranyň ýaşullar geňeşiniň bir agzaty çykyş edip ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, studiýant we diňleýici haklarynyň möçberiniň ýokarlandyrylmagyny besetmegi teklip edipdi. Aşgabatyň maslahat köşkünde çykyş eden hormatly il ýaşulysy diýen adyň eýesi Ýazmurat Atamuradow şonda bu teklibi etmeginiň sebäbini halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary derece yetenligi bilen düşündiripdi. İlatyň durmuş derejesini görkezýän resmi statistikany çap etmeýän ýurdun ýolbaşçylary ykdysady kynçylyklary, agyr sosial problemalary we ilatyň garyplaşmagyny açyk boyun almaýarlar. Şol bir wagtda ýygyderli görnüşde öňden bäri bar bolan ýeňillikleri ýatyrýarlar. Soňky bir näçe ýylda gaz, suw, elektrik energiýasy boýunça ilat üçin ýeňillikler ýatyryldy we ilata arzanlandyrylan azyk önümlerini satmak tejribesi tasýog edildi. Venezuela'nın wezipesinden ırakladılan prezidenti Nicolas Maduro'nun Abaşa tarapından öýünne düşekde yatan wagty tutsak edilmeginiň eýdýany Türkmenistanyň deňiz goranç ulgamlarynyňky Hova gorançynyňky we Guriýer serhetleriniňki hüşgarlyk derejeleri mundan öň görülmedik derejede ýokarlandyryldy diýip Azatlygyň habarçysy deňiz flotynyň öňkü serkerdesine we beýleki çeşmeleri salgylanyp habar berdi. Redaksiýa howpsuzlyk aladalar sebäpli çeşmeleriň atlaryny aýtmaýar we redaksiýada saklaýar. Azatlygyň 3-nji ýanwarda habar berişi ýaly Abaşanyň prezidenti Donald Trump Venezuelanyň prezidenti Nicolas Maduro'nun Günörtü Amerika ýurduny giňerimli zarbalar urulanyndan soň tutsak edilenligini eglan etdi. Azatlygyň yerli çeşmesiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň Gorunluk Ministrligi bu habardan soň harby gämiler bilen bagly meselelerden professional derejede baş çykarýan öňkü gämi kapitanlaryny, deňizçi serkerdeleri 4-nji ýanwarda daň bilen hyzmatdaşlyga çagyrdy. Olardan Türkmenbaşdaky jaňy deňiz serheti flotyna degişli harby ştabda wagtlaýyn işläp bermekleri soruldy. Bu hyzmatdaşlygyň näçe wagt dowam etjektigi belli däl. Azatlyk radiosu ýurtdaky maglumat ýapyklygy sebäpli bu habar barada resmi şybatdan hiç bir düşündürüş alyp bilmeýär. Garaşsyz medeniýetiň maglumatlaryna görä, türkmen goşuny soňky ýyllarda ören çylşyrymly ýagdaýlar şol sanyna harby işgär ýetmezçiligi meseleleri bilen ýüzbeýiz bolýar. Dünýäde bolup geçýän wakalar şol sanyna Venezuelanyň prezidentiniň Abaşa tarapyndan tutsak edilmegi Uly Berdimuhammedowy ulalada goýýany meňdýär. Diňe bir deňiz güýçlerine däl, eýsem howa goranç ulgamlaryny, serhet goşunlaryny da aýratyn hüşgarlyk tawsyryldy diýip çeşme aýtdy. Onuň pikirçe Türkmen hökümetiniň aladalary ýurdun döwlet eýetçiligindäki medeniýetiň aýdylýan näle hakyky ýagdaýlary, hakyky biýawraýlyklar bilen baglanyşykly bolup biler. Azatlygyň habarçysy öňkü serkerdäniň pikirini anyklaşdyrmagyň soranyny ol Türkmenistanyň dünýäde öz raýatlarynyň hukuklaryny we azatlyklaryny şol din azatlygy, medeniýet, söz erkinligi hukuklaryny we ýurt hökmüne giňden tanalýanlygyny we boyun alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmekde iň bir ýyzak güçlüge girýän ýurt hökmüne tankyd edilip gelinýänligini aýtdy. Habarçylarymyzyň aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşaýjylarynyň pikirlerinden çen tutulsa, bu waka ila arasynda türli pikirleri we garaýşlary döretdi. Ýöneky adamlaryň köpüsi Birleşen Ştatlaryň harby kuwatyny 30 milyona golay ilatly ýurdun prezidentini şeýle çalp tutsak edip alyp gaýdyp bilsine hayran galýar. Intelligensiýa wekilleriniň käbiri bu wakadan soň dünýäde adam hukuklaryny, internet, söz we şereket azatlygyny çäklendirýän awtoritar ýurtlar öňkü siýasatynyň el çeker diýip umyd edýär.
Bu waka Türkmen hökümetiniň автokratiýadan el çekip halka üns berip, erkinlik berip, siyasi tutsaglary boşalyp erkin metbuata erkin pikir bildirýänleri gynap öldürmek tejribesinden el çekmelidigi hakda bir signal hökmünde garamaly. Dip adatlygyň bir söhbetde aýtdy. Onuň pikirçe polisiýa tarapyndan gıynaly öldürilen dip bilinýän Hitrovskiň ölümi bilen bagly ýagdaýlar derňelip günäsi suud edilen adamlar jogapkärçiligi çekilmeli. Ýatlasak adatlyk Hitrovski lakam bilen tanalan Didar Amansahedowyň ýitirim bolanyny barada geçen ýylyň dekabryna habar beripdi, soňra onuň jaýlanan ýeri belli boldy. Adamlar Maduranyň tutsuk edilenini eşdip, Türkmenistanda hem diktator rejimiň soňunyň geljegine umyt baglaýarlar. Ýurtdaky işsizlik, aýlyk haklarynyň azlygy, korrupsiýanyň ösmegi, adamlaryň gorkuda saklanmagy halky ýadatdy. Dip bir ýaşaýjy bu ýagdaýlaryň ahyryna ilaty aýaga galmagy elçikdigi hakynda köp gurulun edilýändigini aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti Venezuelanyň prezidentiniň Abaşa tarapyndan tutsak edilmegine hiç bir reaksiýa bildirmedi. Türkmen metbuaty bu hil wakalar barada adatça ilaty maglumat bermegi zerur hasaplamaýar. Venezuelanyň agdyrlan lideri Nicolas Maduro Birleşen Ştatlaryň türmesinde saklanýarka prezident Donald Trump Günorta Amerika ýurdunyň awtoritar hökümdarlaryna duýduruş edip, eger olar Washington bilen hatda Birleşen Ştatlaryň harby hüjümi baradaky global aladalaryň arasynda hyzmatdaşlyk etmeseler, gaty uly baha tölejakdygyny aýtdy. The Atlantic neşrinde 4 ýanwarda çap edilen interwýusunda Trump Venezuelanyň prezident wezipesini ýerine ýetiriji Delcy Rodriguez'e eger ol dogry zady etmese gaty uly baha tölejakdygyny belki-de bahasynyň Maduro'dan hem has uly boljakdygy barada duýduruş berdi. 4 ýanwarda prezident wezipesini ýerine ýetiriji edilip berilmezden öň Maduro'nyň vice-prezidenti bolan Chepchi Rodriguez Birleşen Ştatlaryň hereketlerini Birleşen Milletler Guramasynyň düzgün namasynyň bozulmagy diýip atlandyrdy we biz indi hiç haçan bolmaz diýip wada berdi. İran Orta we Günorta Amerika ýurdunyň beýleki ýaranlary tarapyndan ýazgarlan ýöne sürgünlükde ýaşaýan Venezuelalılar tarapyndan makulanan hüjümde Amerikan güýçleri tarapyndan tutsak edilen Maduro New York'a ekidilip Birleşen Ştatlaryň türmesinde saklanýar. Fox News tarapyndan sosial mediada ýerleşdirilen videoda federal agentligi tarapyndan alınıp barylýan 63 ýaşly Maduro'nyň jurnalistlere "Gejäňiz rahat bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun" diýendigi görkezilýär. Ol we onuň reýitde tutsak edilen aýaly 5-nji ýanwarda neşe serişdeler bilen bagly aýyplamalar ýetadynda suwtda çykyş etmeli. Metbuat maslahatynda Trump Venezueladaky harby operasiýany gutlady ýöne hereketiň jikme-jiklikleri barada maglumat bermedi. Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli generaly aýlar boýy taýýarlykdan soň hüjüme Birleşen Ştatlaryň 150 sany uçarynyň gatnaşanlygyny aýtdy. Ýetkileriň sany barada maglumat berilmedi. Trump Birleşen Ştatlaryň käbir harbiýlarynyň ýaralananlygyny, ýöne ýagdaýlarynyň gowudygyny aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Kuba Birleşen Ştatlaryň hüjümi mahalynda Venezueladaky howpsuzlyk güýçleriniň 32 agzatynyň öldürilendigini aýtdy. Trump Birleşen Ştatlaryň Günorta Amerika ýurdy howpsuz, dogry we paýhasly geçiş amala aşyryp bilýänçe ony wagtlaýynça dolandyrjakdygyny aýtdy. Bu uly tolgunma döretdi. Trump'ın ýurdy Birleşen Ştatlaryň dolandyrmagy bilen bagly näme diýjek bolanlygy destine aýdyň bolmady. Ol jurnalistlere jikme-jik maglumat bermezden öz kabinetinden Venezuelada jogapkär adamlary bellenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň administrasiýasynyň resmileri şol sanda döwlet sekretary Marco Rubio 4-nji ýanwarda telewizionyada eden çykyşynda Trump'yň mailnamaty barada berilen soragy düşündürüş bermediler. Venezuelanyň ýokary suwdy Rodriguez'e Chepchi hökümetiň wagtlaýyn prezidenti wezipesini ýerine ýetirmegi buýurdy. Trump ilki Rodriguez'e goldaýanlygyny aýdyp, ol esasan Venezuelany ýene-de beýik etmek üçin zerur hasaplaýan zadymyzy etmäge taýýar diýdi. Venezuelanyň harby güýçleri tarapyndan goldanýan Rodriguez ilki garşylyk görkezip Maduro'ny ýurduň ýeketäk prezidenti diýip atlandyrdy we Birleşen Ştatlaryň hüjümine gatnaşyklar üçin elhinç tegmil diýip atlandyrdy. Trump zerur bolanda Venezuelada harby hereketleriň ikinji tolkunyny geçirmäge taýýardygyny aýdandan soň Rodriguez has ılalaşykly bolup 5-nji ýanwarda ýerden sosial mediada Caracasyň Washington bilen deň agramly we hormatly gatnaşyk gurmagy çalyşýanlygyny ýazdy. Biz Birleşen Ştatlaryň hökümetine umumy ösüşe gönüktirilen hyzmatdaşlyga degişli gün tertibi boýunça bilelikde işleşmäge çaklyk edýäris diýip ol ýazdy.